Türkmenistan şu ayın başından beri Türkiye'den deport edilen raýatlarynyň 1000-den gowragyny ýurda getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly çeşmesi İstanbul'dan maglumat berdi. Bu aralykda garaşdy neşir Türkmen häkimetleriniň Türkiye'den deport edilen raýatlarynyň jynsy ýollar bilen geçen ýokunç kesellere ýolugyp ýolugmandygyny barlaýandygyny habar berýär. İstanbul'dan Aşgabat'a tas her gün uçar uçýar. Häzir etçeni bularda 1000-den gowrak bir kanun türkmen migranty Türkmenistana alınıp gidildi. Dip ýygybarly çeşmämiz 23 awgustda aýtdy. 2 awgustda Azatlygyň Aşgabatyň halkara aeroportundaky çeşmesi Türkmenistanyň Türkiýeden deport bolan 1000 golaý raýatyny ýygyna getirýändigini aýdypdy. Munyň ýygyny 7 awgustda häkimetleriň Türkiýeden türkmen raýatlaryny getirip başlandygyny Türkmen Helsinki fondu habar berdi. Bu wakalar Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy ugurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň ýurtda bekanun ýaşaýan migrantlara garşy giň gerimli reýtleri geçirýän döwrüne gabat geldi. Bu aralykda garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy türkmen häkimetleriniň Türkiýeden deport edilen raýatlarynyň jynsy ýollar bilen geçen ýokunç kesellere ýolugyp ýolugmandygyny barlaýandygyny habar berýär. Adamlar Aşgabatdan Lewap welaýatynyň Farab tewitinde ýerleşýän karantin lagerine akidilýärler. Lukmanlaryň aýtmagyna görä, häkimetler Türkiýedäki migrantlaryň düzgünsiz jynsy gatnaşykda bolýandygyny ynanýarlar we ýurtda jynsy ýollar arkaly geçen keselleriň ýaýramagyndan gorkýarlar. Şonuň üçin migrantlardan jynsy ýollar bilen geçen kesellere ýolugyp ýolugmandygyny barlamak üçin analiz alýarlar. 31 adamda bu keselleriň bardygy anyklandy we olar Türkmenabatdaky dispanserda karantina alındy. Ýa-saglar bu ýerde 26 gün bejerge alarlar. Saglyk çykdyjylaryny ýa-saglaryň özü tölemeli. Dip neşir 22 awgustda aýtdy. Maglumatda dispanserden faraply bir adamyň Türkmenabatly we dänewli 2 denanyň gaçandygy hem bellenilýär. Olar polisiýa tarapyndan gözlenilýär. Dispanserden boşadylýan raýatlardan 6 ay ýa-da 1 ýyl jynsy gatnaşyk etmejektigi barada dilhat alınýar. Gadagynçylygy bolup adamtyna ýa-da aýalyna ýokunç keseli ýokuşduran raýata jenaýet jogapkärçiligine çekilmek howpy awanýar. Olar ýaşaýan ýerlerine hasap alınmaly we aýda bir gedek zerur analizleri hem tapşyrmaly. Dip neşir ýazýar. Bellesek 2 awgustda Azatlygyň dürli pudoklardaky çeşmeleri Türkiýeden deport bolan raýatlar Türkmenistana getirilenden soň olaryň jynsy ýollar bilen geçen kesellere şol sanda spide ýolugyp ýolugmandygynyň barlanjakdygyny habar beripdiler. Son dakika Nokot.com neşiriniň 17 awgustda çap eden maglumatynda bir Türkmenistanly bekanun migrantyň 10 awgustda çap eden habarynda 4 sany Türkmenistanly bekanun migrantyň saklanandygy we deportasiya merkezlerine yerleştirilendigi ma'lum edildi. Şeýlede olar Türkiýeden deport edilen türkmen raýatlarynyň ýurda getirilýändigi, olaryň başdan geçirýän ýagdaýlar barada hem hiç zat aýtmaýarlar.